Günä iş edipdir. Şo günä sebepli aramyşy behem gurlupdyr. Öýüniň berekedi gidipdir. Hor bolupdy, zelil bolupdy. Gursagram bagş edip gezipdir. Äfsürde bolupdyr. Özüni derman etjek bolýar, başga bir günä bilen hiý boljak zat däldir. Öňküden beter gaýa gaçar. Derdi artar. Derdi indi iki esse bolmar, on esse bolar. Näme diýip günä bilen adam özüni em etjek bolmaly? Hudaý Taala bulara ýol aýdyp otyahym. Bulaň dermanlary birje zat diýipdir. Bagy yzlaryna täbil bersinler. Bir hak ýörisin il-günüňiziň içinde diýipdir. Ýo bular dermanyny Eş Elýas pygambaryň özüni obadan kowaýyl diýipdirler. Pygambar adam obadan kowulmaly. Obaň dargajagy dagy. Tüýs obasynyň dargajagy-da. Bir perişdäni, bir nury, bir haýyr-dogany, Allany çagyryp duran adamy obadan kowulmaly. Hiç adam hatdan aşma boljakmy? Hiç bijirede toz iýme boljakmy? Hiç bijire päliň harap bolma boljakmy? Aý seň özüň gezip berşiň ýalan bolmaly diýipdirli. Elýas pygamberi obadan kowupdyrlar-da. Nebi Ekrem Muhammet pygamberi-de kowdular-da Mekge-i Mükerremeden. Aleýhissalatu wesselam. Obaň horlanjagy-da, obaň berekedini obadan kowup durlar. Guryjagy-da obaň. Kän gülala türkmen oglanlar bilýändir, ýaş oglanlar. Bir ýerlerik işlemäne barýas. Azandan, tekbirden, dem töwhirden habar-hatyr ýok. Ýöne şo tada ýalandan ýaşap gezipbäs. Bir ýyl çärämiz ýok, işlemeli ýa bir aý işlemeli, ýa birki ýyl şu tada halal çöregim diýip işläp gezipbän diýýä. Ýöne şo tada dem töwhir ýok, azan tekbir ýok. Hudaýy hiç kim agzanak, ýöne ýüregiňde ýarylyp barýa. Om il-günümiziň oba-garaň içine gelemizde, Allahu ekber, Allahu ekber azan eşidýäs, metjit görýäs, namaz okaýan görýäs, jumga görýäs, ýöne balyk suwa giren ýaly gününe ýas diýýär kän jowan ogullar. Köpüňiz düşünýänsiňiz näme diýýänimi. Bular obadan berekedi kowup durlar. Bulaň zelil boljagy ýok. Şu padyşa bilen zenanasy ahyr şu bagyň içinde öldürilip çüýrüp galjagynyň alamaty daş. Gaýta aýdaýyn, şu padyşa bilen zenanasy şu alan zalym bolup alan bagynyň içinde çüýrüp zelil bolup öldürilip galjagy da. Hazreti Hafız Kuddise Sirruhu aýdýar, Bes tejrübe kerdim derin diri mukafat, her ke ba dert keşan der oftat, ber oftat. Bes tejrübe kerdim derin diri mukafat, her ke ba dert keşan der oftat, ber oftat. Kän tejrübe etdik şu köne dünýede diýipdir. Ýüregi Hudaýyň yşkyndaky adamlar bilen ýakalaşan adam süýr depesi ýere degdi diýipdir. Her ke ba dert keşan der oftat, ber oftat. Ýüregi Hudaýyň yşkyndaky adamlar bilen ýakalaşan adamlar yzy bolmady diýipdir, süýr depesi ýere degdi diýipdir. Bes tejrübe kerdim derin diri mukafat. Her ke ba dert keşan der oftat, ber oftat. Tala bilen ýazyp goýmaly. Kän tejrübe etdik bu köne dünýede diýipdir. Dert çeken adamlar bilen ýakalaşýan adam süýr depesi ýere degdi, yzy bolmady diýipdir. Zelil boldy diýipdir. Pygambere obadan kowupdyrlar. Feemsekallahu Teala anhumus semaa hatta ejhedehumul ju' hatta akalul jife. Fatalabu Ilyas kulle matlab ya'tanuhu ve yuraji'uhu feyed'u lehum. Keza fil bed'i ve tarih lil imamil Mekdesi. Ilyas pygamberiň gürrüňini biri El Kamil fit Tarih Imam Ibn Esir, Biri El-Bed'u we-Tarih, Islamda uly taryh kitap şu ikisinden aldyk. We bir mukdarynda Taryhy Tabari, Imam Tabariden. Bu kowum ýagyn ýagmany guraklyk başlapdyr obasyna. Horluk bolupdyr. Maslyk da iýmäge çäresini tapmany ozal äpberilen porsiýan maslyk dagda Gaýnadyp, iýsin aýryp iýýäris diýip, iýip, iýip başlapdyrlar. Indi näme etmeli bolupdyrlar? Çäresini gutaryp, nygmat baka gadyryny bilmedik adamlar Elýas pygambaryň yzynda gezipdirler, oba getirip haýyr-dogasyny alaýlyň diýip. Goşunlar yzynda gezipdir. Adamlar yzynda gezipdir gije-gündiz. Ylýas pygambary tapaýlyň, haýyr-dogasyny alaýlyň, belkem rahmatlar ýagyp, il-günümize bereketler ýagsyn diýip. Birniçe nygmatlar bar, gidenden soňram öwrülip gelýän däldir. Birniçe nygmatlar bar, gaýta öwrülip gelýändir, adam namartlyk etmese. Gaýta aýdaýyn, birniçe nygmat bar, gidenden soň şo gidişine gidýär, öwrülip gelmeýär. Hoşlaşyp gitýär, digi öwrülip gelmeýär-de.